Salam Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomoşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizin ýene bir sany siziň bilen. Gepleşigimizin bu sanyna size bize gelip goşun ýürütüçi gatnawlar barada täze habary size getirmek isleýär. Ýagny Türkmenistan aviakompaniýasy Türkmenistandan Belarus uğru boýunça ýürütüçi gatnawny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu barada giňişliň habara geçmezmeden odul, daşary ýurtlarda bilim almak isleýän ýaş oglan gaýlarymyza terjime hyzmaty babatda paýtagtymyz Aşgabatda ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris. Ýagny resmi namalaryň terjimesi boýunça Makul hyzmat terjime merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri Ankara köçesiniň 75-nji binasy A blok. Habarlaşma üçin telefon belgileri 863 78 96 73 96 48 55. Bu ýerde ananç gaty, ýagny davernost, pasport, attestat, 3 ýyllyk baha ýaly resmi namalaryň terjimesi üçin ýüz tutup bilersiňiz. Inni habarymyza giňişleýin geçdik. Häzirki wagtda Türkmenistan adaty görnüşde halkary uçur gatnawlaryny tapgyrlaýyn ýoly goýmak babatda degişli işleri alyp barýar. Şol bir wagtda ýürütü uçur gatnawlaryna hem uly orun berýär. Şonuň bilen bagylykda Türkmenistan aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň 2-nji iýunyny Belarus uğru boýunça ýürütü uçur gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Şeýlekem Türkmenistan aviakompaniýasy şu ýylyň 30-njy maýyna Türkmenistan Istanbul uğru boýunça ýürütü uçur gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýändigini ýatlap geçmek isleýär. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalymyzyň tomoşaçylary, Atavatan TV YouTube kanalymyza Atavatan habarlar gepleşigimizde size ýetirmek isleýän habarymyz şulardan ibarat. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna didarlaşýança hoş wagtyňyz.